Haçanda dostuň seni türke çagyranda. Alýo. Hä, dost oglan gowmy ýagdaýlar? Oho, salowmaleýkim. Aý dost türke gitdiňde galdyň gitdiňle how. Aý galdyk ýuwaşjadan şükür. Näme edýäň bu günler? Aý bu wagt trend ýolda baý dost. Şo trend ýol bilen güýmenip çykýar. Eý, trend ýoluň başlygy bolduňmy? Ýok, ýok. Başlyga däl ýöne nesip bolsa bara bir ýakyn günde başlygam bolýan. Eý, on ýaly galan bolsaň menem iş alsana. Boldy, boldy dostjan, gel, gel. Eý, men barýan. Öňümden çykarsyň-a. Mesele dä, mesele dä, arkaýyn, arkaýyn jaň et dost. Telefonym açyk 7/24 arkaýyn jaň et dost. Boldy men barýan onda, baryp jaň ederin. Dawaý. Gel, gel arkaýyn. Senden başga işim ýokmy? Ýerde 5 sany maşyn garaşyp dur-a. Heheheý, baý bolarda. Han men ol Ýakuba jaň edip göreýin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Bah. Bu ne eli öçük berýän? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Eli öçük berýän aram. İçim yanar yanar yanar. Selam aleyküm abi. Selam. Abi sende Salih'in numarası var mı? Hangi Salih? Sırlar dünyasında iş bulup veriyor Salih'in numarası lazım bana. Yok. İçim yanar yanar yanar. Ты молодой, я молодой, жизнь идет золотой. Ты молодой, я молодой, жизнь идет золотой. Sabit Sinli bayet, on Azerbaycan et, Habib Dagestan et. Başlyk kaka özüň bolup gitdiň bolşuma. Samsyk. Emma oň reklamasy ýa bol nide ýok wagty ýürege düşýäňaý. Näme, näme? Ýo, näme işleýän, bura görmäne geldim. Ýa şuny bejermeli ýa-da biz üstümizi hapalaman gezmeli bolýas. Gaçka kir ýuwmakdan geçdi ol-ow. Dawaý geç otagyndan tut. Mäne ol sakla şuny. Tutaýlymy? Ýo. Ha, gaş aýlan. Sakla aýlanyp dur. Aýlanany näme? Sakla da aýlan. Gopdy kaka. Näme? Gopdy. Seň bar. Seň bar. Sögünme. Sögünme. Näme üçin? Näme üçin? Kamera bar kaka. Gyzym sen. Sen bana. Bana. Beýtme-de köşek. Baran ýeriň mewzasy oglan, baran ýeriň şol ýaly. Ýok, senden däl oglum, o menden. Meň saňa beren waspdanýam. Nirä barsaň, ýeňillik etdim, seň öňüňdäki päsgelçilikleri aýyrjak. Saňa ýeňil bolsun diýip, özüm etdim. Düşünýäňmi? Şowsuzlykda hiç hili udaça gelenok kaka. O wala diňe sende däl, kän adamda şeýle, bilýäňmi? Damjalap dur üstüňe, günde näçe sanap neme kapyt edip dur, neudaça, dönüklik, başa barmadyk işler, bilýäňmi? Adam pahyr şol zatlara gark bolup ölüp gidýär-dä. Düşünýäňmi? Näme maslahat berýäň onda? Maslahat, tak şto şu matdan ýüzmäni öwren köşek. Ata newdaçylara gark bolup iň soňunda ölüp gidersiň. Haçana çen men edip berip gezeýin saňa. Seň özüň bir zat etjekkämi? Üstümden gülýäň. Ýok, ýok üstümden. Ha? Urşakma. Üstüňden gülýän. Pih pah. Lapu. Başla başla. Samsyk. Çumo. Çumo sen. Men saňa çumo diýemde sen begenýäň. Daşyňdakylar saňa çumo diýse deň-duşuň sen gaharyň Çumo gördüňmi diýen o. Nä çumo onda? Bilýäňmi şony? Näme üçin? Näme üçin? Sebäbi sen çumo. Oý ne şu çumo. Gaşak gaçan nemesi bar. Şony bärden alaýyn, dädbanyýa gidip warid etdireli ony. Gerek däl-aý kaka. Ýör täzesini alaly kaka. Aý täze-de gymmat. Gymmat däl, arzan. Bakat bilen işiň bolmasyn, arzan ödem kaka otaýda-laý. Haýyş bir zat diýdim, hä diýäý. Görýäňmi sen waspitaniýaň, ol men dogry waspitaniýa berýän o. Bagynyň koneçesi, awtobusdan geldik, düşdük, ine-de magazin. Iki ädim, ine ine iki ädim. Golaý daşam däl ha. Ýuwaşrak ýöre, ýok özüň torzap barýan ýaly. Howlukýan kaka. Begendiresim gelýär seni. Gelene kaka. Hemme zat bar kaka diýşiň. Aý tuwel. Saýlap seçeliň seňki. Malade. Bu nä Simur kalpak diýýämaý näme? Hä ýok Simur garaşaryna. Garaşar. Kredit. Ha kredit. Ha. Ine maýa osurup durly kaka. Adam barmy? Adam barmy? Kim bar? Kim bar? Kim bar? Aňyrsyny togaza koýunmy? Samsykmy sen? Özüm samsyk. Bolýar, alýas. Boldy, beläýler şuna. Normal. Owlak görkezýär eken. Kaka näme goýsaň şony görkezýär. Ýa şuçu dibi bilýän oýun edýän. Şony belledi. Ony belläýdi. Ty dura, ty nekrasiwa, ýa muşçina, ty mnýa ne ocenwaýeş, ty. Näme edeýin, aý, kaka näme edeýin? Näme edeýin, aýt, men şony edeýin, näme edeýin? Sen şumak gowusy gaç. Bolýa. Wah seň basyp darýaňa. Oho! Ine Galkynyş toý mekan çagajyklam. Biziň ak şäherimiz Aşgabatymyzda iň gözel toý mekanlaň biri. Ýöre, maşynyňda goýup gaýtmalylaý. Tak getiribersinler. Ýeriňden tur! Ýere! Ey çişik dur da bir min dog. Al. Ýere. Pişdi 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 pişdi. Nakroýdy beri. Gyz. E? Ançarabyň. Ene? Bey, näme işýär diýo? Zapaska edip geýen. Şu näme zapaskasy? Ýere muny geýen ha. Bu dikiz bile çalt hapalanýar. Onuň muny çykaryp muny geýen. O ne oglum? Sen ne lan çykar? Ara ne girelim-de. Maşyňam goýup gaýdan bolsaň düzelerdim. Sapyrlamasan akyl ne öldürdü. Bular kim gyý ala oklap gelýäler. Ana owadan gyz bar eken, oý. Ana, ana gürleşeýin. Ö, bu näme? Bumy? Masgara edýäň ýok. Men telewizorda gördüm. Gürleýäň, şu zatdan sen çykýa. Başladyk. Eneşim, eneşim, eneşim. Dur bir ben şey diyeyim ne? O ayağına şey diyorlar ha. Aman öýden çykanda men men. E, kiş, ha. Kovca aytsan o aman ulan öýden çykan. Enes, e, mamas geliyor, görelim. Sözüm. Düş. Düş. Al. Ayak kuruşacak da. Al. Artygyňy al. Şoň. Düzelmediňiz. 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 Salam daýza, biziň Galkynyş toý mekanymyza hoş geldiň. Size näme kömek edip bilerin? Size näme hyzmat? Dag ýaly goç ýigitleň bar gyzym. Nesip edenden biz Balkan ilinden geldik. Şu taýy amatly, gowy hem kaşaň bärden ramondam edipdirler. Meniň gyz oglam bar, agzybir özlerem. Galkynyş toý mekanyna biz ýörite toý etmäne geldik gyzym. Menýularyňyzy aýdyp görüp bilerismi? Bu bor, bor daýza, bolýa. Öýerjek ogullaryňyzam şularmy? Oňa näme göwnüňem ýetenokmy? Ýo, men düşündirýän, size hemme zat düşündirýän. Balkandan gelen bolsaňyz düşündirýän. Daýza siz toýuňyzy haçan etmekçi? A, balam, haçan bolsa bolubermeli, näçe satmasa maňa şonça gowy. Esasy gelmeli ýeriňize geliň. Şu wagtjyk Galkynyş toý mekanynyň remondy gutarypdy. Aý, bah, bah, bah. Owadanlygyna serediň, entegem mundan beterem owadan edip, kaşaň edip, güller bilen bezäs bärini. Siziň toýuňyz bolýança, daýza menem toý edessem, şu taýda edesim gelýär-dä. Aý, gowudygyny gyz, nesip bolsa edersiň gyzym. Nememi gyzym, o bahalary nähili Daýzam, amatly hemme bahalarymyz, hemme hyzmatlarymyz bar. Menýularda 180 manat, 200 manat, 250, 300, 350 manada çenli. Potolok 350 manat daýza. Oo, aman Oňuşýar. Amatly men şoň üçin size toý edesim gelýärdi. A menem Balkandan keýpine gelmedim a gyzym. Uý näme senden bir zat soraýyn a gyzym. Näme gyzym? A siziň gyzym tapyp berýän hyzmatyňyz barmy? A siz öýüňiz barmy? Ýok daýza. A ýoldaşyňam ýokmy? Durmuşa çykana meňzeýänmi men? Hiç zadym ýok daýza men. A boldy da gül ýalak da maňa geregem şol la gyzym. Seret onda ikimiz razgowor edeli gyzym. Owa meniň dag ýaly owadan ogullam bar. Sen birine bereý. Bolýa-da. Ondan Daýza, gyzym galkynyş toý mekanyna daýza, az daýza, görgüden ýok, dur, gürleşelim. dur. Söýgülim men senden hiç gaty görmäýin Men gidäýin çemenimden gidäýin Men gidäýin çemenimden gidäýin Ýüregim islese-de ýanyňda Eý, iň bolmany ýekeje kostum alak bir geýämeli eken-de ýene ýyldyz balakda men. Otursana gyran degen. Öňem ölüp tapdyk ony. Otur. Ataňa çeken damaryň gursun. Oýna. Goýduňda çemen meni sen arama. Indiki täze lensiz hem geler-ä. O-da meniňki. Oýna.